Özüňe ýetiş, emme haram ýerden özüňe ýetişme. Aý, men äfsürde bolýan, çyn ýürekden sizden ötünç isleýän aýtýan şuny, men arak içmesem, men äfsürde bolýan we şony içsem, meşruby içsem men rahat bolýan diýip, o jüre özüňe ýetişme. Pygamberimiz aýdypdyr, Le ýeşrabanna nasun min ummeti el-hamr, ýusemmunaha bigaýri ismiha, rawahu Abu Dawud. Bir adamlar bolar diýipdir, Aragyň adyna başga at dakyp içerler diýipdir. Etmesinler diýipdir. Eger hamana bir bahanasy ba bolsa, maňa derman bolýar diýip. Näme men derman etmeli dälmi? Men dertde gezmelimi diýip. Jogabyny aýdaýyn, Allah üçin din berýän jogabyny. Attarylarda ot satylýan ýerlerde almaň sirkesi bardyr. Anguryň serkesi bardyr. Resulullajan çörek batyryp iýýänmişdik serkäni. Serkäni içsin. Eger şol haram meşrupda bir peýda bar diýýän bolsa, sirkede ondan-da kändir.